Hemme şular ýargyn Hudaý ýetersinmi? Näme? Telefon. Kim alym? Yeni saňalym sowat. Mama sowat alýan, şoňa taýda derçek ýatyr kakyny, liçeňe almaly ekenim, derman almaly ekenim. Eýle. Bir seni begenlere ýeni alym, aýlykda kakama da alarna derman. Derçek ýatyr kakyny şu wagt düşünmeýän bolsaň, sowga da düşünýän bolsaň onda men bilmedim-de seni. Eýle. Bir ak ýüregimden alym, kakama da aljak men bir çeýdip alandadım ýerine gaýtaryp zynk durmada. Ak gürüňden mama sowga alýan bolsaň, ak gürüňde sen kakyn ýokmy? Kakyn kireden ýokmy? Ak gürüň içinde kakyn ýokmy? Hey Allah'ım, edene şükür. Hemme şular ýargyn Hudaý ýetersinmi? Açmaly wapyma biri wasypdyryn. Ağam toy atmaýar edi aýda. Son. Näme? Düşünmedim. Ağam sakydyny näde? Ağam toy atmaýar edi aýda. Näme? Düşünmedim. The whiskey, a favorite of my outlaws when we floss on our enemies. Witness as we creep to a low speed. Peep what a hoe need. Puff some more weed. Funky don't need approaching hooches with a passion. Been a long day. Barata mil. Rahat bir işlem, ben onu kabul eder şimdi. O sen stoluna sen cevap ver yana. Böyle. Seni işler var onda. Böyle. Salam. Gerek atlan zakar ede. Begenç. Bir minut gürleşip biläsmi? Bana verdi gurlaşmak olmuyor. Mendine hizmet ediyor. Hyzmat etýän bolsaň müşteriler bilen gürleşip biläsmi? O vay diyor. Men bärik zat sakal etmäge gelmedim. Sen bilen düşünüşmäge geldim. Bir derek zatlar için söýgülim gawandyrasyn meni. Şoň üçin gerek zatdan zakar ede. Söýgülüm. Owo. Şom sen söýgülüm. Owo. Afsantmy? Şunça wagt geçse de ödürmäsiň ay. Şunça wagt geçse de senem dödürmänsiň. Näme diýjek bolýan ay? Wagtynda baýlygy saýlap menden geçdi. Ýöne şonda da ýeke otyrdy. Rızk, mal, mülkden, jaýdan, maşinadan ibaret de. Durmuşumda gowy niýetli adamdan bolmagam iň uly rızk aslında. Hudaýa şükür. Men rızkymy tapdym. Ýöne sen kim rızk alakany? How do you want? How do you feel? Coming up as an outlaw in the cash game. Living in a fast lane now for real. Geldim oydum sarama. Gülgülece çay içildim, uğrayan var enliğe maynattım oydum. Ece nämen çaýy? Men işden ýadak geldim. Özüň içiber.
Oy Ece, yatmadın mı sen? Geç valla. Canlıydım, giyeceğin yarın ne işletmiyorsun sen? Sagattan haberin var mı sen? Ece, benimlik çiçağa değil, gayrat et, kontrol etmeyi de beni. Kıydım karnın aç mı? Yok, aç değil. Yatacak men. Böyle. Kıydım. İyiyem gidip var mı? O işe varım. Gel çay içelim kıydım. Var en ama. Gel. Çünkü doğru kim bilece oturmam bile mi koydum. Ece sen öldüğün duşlan yok mu? Sen ne için bana diyen? Şovurdatlar gaytalap yadamadın mı? Ne hemen çayı, ne hemen vareniyse yadamadın mı ne? Bizar ettin mi men ön işimken, aradamken gayrat et bana değil mi? İçiver çayını. Ece. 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 Ece'den turaydı. Gel çay içelim kıydım. Var en ama. Gel. Çünkü doğru kim bilece oturmam bile mi koydum. Selamun aleyküm. Wa aleyküm. Kakağınızdan iyi yarasın. Aytmak bir hilleri ağam olsa, kakağının bana berisi var. Kakağın fakir. Men dostumdu. Mene berer yal pulum yok ağam. Menem ýagdaýym yok ağam. Eşnukli. Salam Doğan. Salam jyň. Men kakamın hemme bergisini tengesine çenli bererim. Siz adacık garaşın men öýde altın şay seplenme alıp çıkayım. Durju gelin. Kakağın fakir ölmäke sumkasyny bana oýup gitdi. Ähli emlägim, baýlygym şuň üçin dedi. Men haýsy çagam göpaly ıgrarly bolsa, şoňa oşurdy. Ana. Biri yarasın. Ona bollan bir edermen qyýdy ýagşy.